Türkmenistandan Ortiyada gitmegiň ýene bir ýolunyň Türkiýanyň üstünden geçýänligi ma'lum boldy. Bu mümkinçilik barada Ortiýadyň Aşgabatdaky konsullugy habar berýär. Ortiýadyň konsullugynyň Telegram kanalynda 20 aprelde Türk howa ýollarynyň uçarynyň Türkmenistandan uğraýanlygy habar berildi. Ortiýadyň konsullugynyň Telegram kanalynda 14 aprelde çap edilen bu maglumata görä 20-nji ýylyň 20 aprelinde Türk howa ýollary Istanbul Türkmenbaşy Istanbul ugrunda uçuşy planlaşdyrýar. Hat geňişliğin maglumaty üçin Türk howa ýollarynyň kassasyna ýüz tutmagyňyzy haýyş edýäris diýip Ortiýat Federatsiýasynyň Türkmenistandaky konsullugynyň habarynda aýdylýar. Ortiýadyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň web sahypasynda uçuşlar barada maglumat ýok. Ýöne bu ýerde wiza almagyň düzgünleri çap edilipdir. Soňky ýyllarda Türkmenistandan gitmek isleýän türkmen raýatlarynyň sany artmak bilen boldy. Türkmenistany terk etmeň ýollaryndan biri Ortiýada göçmäge hukuk berýän statusy almakdan ibaret. Ortiýa Türkmenistany terk etmek isleýänler üçin Ortiýada göçmäge hukuk berýän statusy hödürleýär. Şu gün Türkmenistan bilen beýleki ýurtlaryň arasynda ýygyderli gatnawlar henizem ýok. Bu ýagdaýda ýurtdan çykmagyň ýa-da girmegiň ýeketäk ýoly charter uçuşlary bolup durýar. Şeýle uçarlara minmek tertibi ilçihanalaryň sanawlary esasynda görülýär. Mundan öň Ortiýada charter uçuşlary Ortiýadyň S7 aviakompaniýasy gurapdy. Ýöne ýakynda Ortiýada garşy girdilen halkara sanksiýalar sebäpli S7 daşary ýurtlara uçmagyny besetdi. Garaşy Türkmen News näşriniň habaryna görä, Türkmenistandan Ortiýat Federasiýasyna aýda ortaça 3-4 charter uçary guralýardy. Biletleriň bagasy $400 töwereginde. 7 aprelde Ortiýadyň Türkmenistandaky konsullugy Türkmenistandan Ortiýata uçuşy Türkmenistan aviakompaniýasynyň guraýanlygyny we biletin bahasynyň $600 barabardygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 10 aprelde aýtmagyna görä, häzir bir biletin bahasy $612 durýar. Biletleriň puly Amerikan dollarynda talap edilýär. Bahalaryň şeýle ýokarlanmagyndan we pul resmi çalşyk kursundan däldi. Düňe dollarda tölemek talaplaryndan adamlar gaharlanýar. Ýurtdan gidýänler aňyrçak derejede talanýar. Dip çeşmeýdär. Ozalkydak Türkmenistandan Ortiýada uçar 8 aprelde boldy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary şonda Aşgabat Moskwa ugry boýunça gatnawy amalaşyrdy. Şol gün 8 aprelde Türkmenistan aviakompaniýasy Belarusdan hem uçuş amalaşyrdy. Şonda Türkmen News habar terişdesi Türkmenistanyň daşary işler ministrligindäki çeşmelerine salyglanyp şol uçaryň Aşgabatdan Moskwa we Ortiýatdan gaýdyp barýarka Belarusiýa baryp ýolagçylary Minskden Türkmenistana alyp baranlygyny habar berdi. Belarusdan Türkmenistana uçuşyň türkmen hökümetiniň buyrugy bilen guralanlygy habar berildi. Şol uçara degişli bolan ýene bir ýagdaý ol Minskden Türkmenbaşy soňra Türkmenawat şäherine 9 aprelde ýagny garaşylşyndan bir gün soň bardy uçaryň gijikmegine galyp bomba howpy esasynda onuň Minskden uçan soň ýene-de ýygyna gaýdyp barlygdan geçmeli bolmagy sebäp bolupdyr. 2 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistandan gaýtmak we ýurda barmak üçin adaty howa gatnawy ýok. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda beýleki ýurtlar bilen ýygyderli howa gatnawlaryny beseden soň Türkmenistany terk etmek ýa-da ýurda barmak isleýänler teýrek charter uçurlaryna garaşly bolmagyna galýarlar.